Türkmenistana nädip ýukuratmaly? Türkmenistana nädip ýukuratmaly? Döwran aýtgany, Türkmenistana nädip ýukuratmaly? Türkmenistana nädip ýukuratmaly? Türkmenistana. Öýdüne gitmelim. Yo, Türkmenistana nädip ýukuratmaly? Fikirlen ony. Nädip ýukuratmaly? Tanışlangdan uratmaly. Goýja pikirlen Döwran. Türkmenabat kargo bilemi. Dogry, berekella, Türkmenabat kargo bilen. Türkmenabat kargo Türkiýanyň uly şäherlerinden Türkmenistanyň ähli vilayetlerine eltip berme hyzmatini hödürleýär. Türkmenabat kargo alyslar ýakynlaşdyrýar. Hemmäňe salam dostlar, online gepleşigimize hoş geldiňiz. Bugünkü mihmanymyz modern şahir Kerim Hally. Giň kalmyň, törnedir kamatyň. Men kuş bolsam sen giň ýaýan ganatym. Ýeke galyp ejizleýän halatym bir ýyl garşyn melhem bolýar ýüregime. Puluny ýitirdiň. Kän zadyň gitme. Dostlaryň agalar. Kemäl şatlygyň. Aň goýulyp panakyl ýetirip. Men kakama juda megdatim gelýär. Ojagma bir minnet çörek getirip, men kakama juda megdatim gelýär. Assalamu alaikum Kerim, gowmy ýaşymy? Wa alaikum assalam. Gowy öýüňiz gowmy arman? Gowmy adalan. Şükür ýaşy bilen ýuwaş bar bol Kerim. İlki bilen gepleşigimize hoş geldiň. Sağ ol, sağ olun. Filap çağıranyňyz üçin şu gün nesip bolsa, halkymyza, ýylgynymyza bähbitli bir görüňdeşik bolar diýip umyt edem. Nesip bolsa elbette inşallah gyzykly bir gepleşik bolar diýip menem umyt edýän. Onda Kerim taýmy bolsaň başlaýar. Başlan. İlki bilen şulary aldyň Kerim, sen bir modern şahir bolanyň üçin saňa soraglary hasam bir üýtgeçik düzdük. Şahira bir laýyk hökmünde. Şoňa görä düzdük soraglarymyzy. İlki bilen elbette autobiografiýaňy aýdyp berseň, özüň barda aýdyp berseň. Men 1996-njy ýylyň 15-nji maýynda Lewap welaýatynyň Gazyjyk şäherinde dogruldum. Ondan soň söýerde orta mektebi tamamlap, bäri Aşgabatda gaýtdym. 2013-nji ýylda Medeniýet Teknikumyna girdim. Ondan soň 3 ýyl o ýerde okap, soň gulluga gaýtdym. Gullukdan soň bir ýyl starşina bolup işledim. Harby Goramak ministrliginde. Ondan soň häzir Medeniýet Institutynyň talibi. Geçen maýyň 23-nde de öýlendim. Ayalym var, entek çağamyz ýok, nesip bolsa garaşýar. Häzirki diýişiň ýaly Kerim ýaňy ýakynda öýlendiň. Bize mejlisim adyna seni gutlaýar. Ve şular ýaly elbetde men şahsyna giretmän gelen ok ýöne köp agdalarymyza gyzykly bolan soragyň biri. Geliniň bilen nädip tanışdyň, söýüşip tanışdyňyzlarmy näli ýa-da geliniň bilen öýüňdäkiler tanışdyrdymy? İlki bilen media tamam ahlak dağlarını minnetdarlygymy bildirýän. Şu gepleşige çağıranyňyz üçin, toýum bilen gutlanyňyz üçin Allah ýalkaryn hemmäňize. Şunu yani toy edip bagtly durmuşda ýaşamak hemmäňize nesip etsin. Şu ýaşan 20 ýaşadym da, şol toýumdan bir hepden 20 ýaşadym. 20 ýaşyma çelli hiç açan öýdäkiler şu öz saýlan ýolumy ýa-da öz saýlan kärime, kesbime iň wärkisi toy etjek wagtym saýlajak gyýyma çelli hiç kili goşulmadylar. Allah şükür şolaň ählisini öz ýolumy öz durmuş ýan ýoldaşymam özüme saýlamagy Allah jan maňlaýma ýazdy. Öýdäkilerim maňa ak yürekden anandy. Anamynam haklap ber, Hudaýa şükür törümeze münasip gelin allyk mukaba diýen. Iň wajyp bolan, iň möhüm bolan batly bolun. Galanan bolar, jan salyk bolsun, galanan bolar. Kerim dowam edýär. Ýene bir köp soraglymyzyň biri Rüstem Hally, ýani Rüstem Hallyýew bilen bir garyndaşlygyňyz barmy? Şunda agdalarymyz köp gyzyklan. Ýa iň başynda şu soragda berip geçeýin diýdim. Yok, Rüstem Hallyýew ol
Sunugat ustadyny, beýik sunugat ustady Rowşan Halifyň perdendi kızlar batly özleri. Ana men Lewap welaýatynyň Gazyjyk şäherinden da hiç hili ganymyzda birlik ýok. Ýöne Hudaýa şükür gatnaşygymyz gowy, gowy dostlygymyz we aga iniýal bolup gatnaşýas. Gatygy. Sen men bilişime göre sen owadaşlaryndan men dost oğlanlarımdan bar, menin oğlanlarımdan bar diýeli. Darganatadan doğrumy? Gazyjyk Darganata. Awa. Goşka başlangda ýagny goşka höwesiň dörende näçe ýaşyndadyň, näçe ýaşynda goşka ýazmana höwesläp başladyň bir näçe ýaşlarynda şu zatlar bolup başlady? Şygyryýata ilkinji gezek başlanda men anyk başladym diýip ikrar eden günüm 2014-nji ýyl. 18 ýaşymda bolan şowady. Ýöne elbetde öňden hem sunugat bilen meşgullanyp ýörün. Sunugatyň başga görnüşleri bilen, meselem surat çekmek ýa-da artist bolmak, hatda şu Aşgabatda gelemde de artist bolmak arzu bilen geldim. Ýöne näme bir serçanem gassaba soýdurdy ýa türkmena bir başarýan käriňi gözläp tapmak üçin bir näçe ýollar sökmeli boldy. Suratkeşlikden hem bir döwlet tapy bermedik. Artistçilikde da bir alan ütköş galamyz bolmady. Onuň şygyryýat ýazmak, çyzmak öňden hem kiçiligimden bäri mende höwesimde bar. Olam näme edebiýata bolan has uly gyzyklanmam sebäpli mükaddiýan. Onuň ýazmak, çyzmak umumyň bir çağa mahsus zatlary ýazyp çyrşap ýördi. Ýöne bir özümize göwnümüz ýetenokda bir görse üstümizden güläjek ýar bolup durdy. Onuň bäri medeniýet tehnikumuna geldik. O ýerde de Hudaýa ming şükür nesibem gowy adamlara, gowy mugallimlara duşurdy. Şo ýerde onsoň mugallimlaryň içinde golla bererler boldy. Kerim sende bir zat bar. Hani bir şygyryýata girişip gör, ýazyp gör diýip. Şolaň näme gollamagy bilen adamyň bir ruh taýdan galkynmasy bolýar. Men mundan öňki gepleşiklerde onu aýdyp geçdim. Ruh taýdan bir ütköş galkynma boldy. Hakykatdan men edip bilýän öýdän şulyşy diýip bar. Bir adam özüne bir güýçli anam dörese, oňa bir başga ütköş sebäp gerek däl eken. Şoň üçin ene şeýdibem näme 2014-nji ýylda ilkinji goşgulary şol meselem aktyorçylyk sapaklary bilen baglanşykly şo ýerde artistler üçin, rollar üçin ýazyp başladyk. İlkinji şo ýerde ýazan goşgyma ýadyma düşenok, ýöne ilkinji gezek ýazan aýdymyz ýadymyza düşýär. Biziň şo ýerde direktorymyz bardy. Türkmenistanda ilkinji Zenan kompozitorlaryň gurbanlygy jwan sazyna söz ýazypdym. İlkinji gezek aýdyma söz ýazyp görýän sonda gaty ütköşik duýgy boldy. Iň belärlikli tarapym şo ilkinji ýazan aýdymyz ören üstünlükli şowly çykdy we hormatlar kadamyz şoneme baranda ýolkany arçan açma bar ýa-da her ýyl täziriň öňü ýerleri. Sonda şol aýdym ýanglandy da men sözüme dizilen ilkinji goşgyma ýazylan aýdym diýenäli. Sonda ýanglandy, gatyly. Ondan soň hasam özüme anam döwletde diýmek ýazsak şu zat bize başarça goýdy diýenäli. Näme Hudaýa şükür bugünem belki sunugat sisteminde şahir diýip tanamasalar ýylgyn şahir diýip ikrar edip silap ber. Ming şükür türkmen halkyna bir şahir diýdirmek belli bir derejede başardy. Ýöne entek özümi şahir diýip atlandyramak şahira mahsus däl. Häsiýetimde de bardyr belki durmuşymda da belki poeziýamda da azaj goşukluklar bardyr. Nesip bolsa şolary hasda düz edip türkmene bir hyzmat etmek nesip etsin. Nesip bolsa ýyllar bilen ýuwaş-ýuwaş tejribe bilen ýuwaş-ýuwaş derejeň artar. Ýazýan goşgularyňda da ýanky diýişimiz ýalyk. Has ýalňyşlaryň azalar. Mysal üçin men şu wagt ýalňyşyň bar diýjek ýöne hasam bir. Ýalňyşmaýan adam ýok, hemme kimden bir ýalňyş bar. Hawala tagına. Şunky al bir zat şutaýda bereň sen diýen özüme hasam ona martdy belli bir etaplar geçenden soň ýöne tohumunda ýa ýakynlarynda ýazyjy şahir barmy? Ben esasan eje tarapymda daýlam azrak
indi olar bir şahir ya sigaret bilen meşgul olanak, ýöne köçede degişip, gülüşip, öz dost ýarlaryna gönümel köçede gidip barýan ýerinde bir iki agyt kapi aýdyp bilýän adamlar da galy berse-de näme ejem sowatly adam özi. Ýöne okuwsuz, bilimsiz galan ilkinji gezek soň gadymy çekmeler bolýar da bir öýünden, gar öýünden getiren sonda Gorkut Ata kitabyny tapdym. So birinji okan kitabym çağalygymda Gorkut Ata kitabynyň ähli boýlaryny şol ejemiň çekmesinden tapyp aldym, okudum. Ejemem okuyan eken da umuman şol ejem umuman sozatlara adyrak sowatly, höwesli adam ýöne näme adam şonu Allahyň beren zehini kämilleşdirmese, şonu hassa bir yiteltmese, ol içinde söňýär gidýär da adam özü bilen alyp gidiberýär. Doğru, 100% doğru. Indi diyecek adım şu ejeňem diýişine göre sowatly, jan sag bolsun. Ýazýan goşklaryňy iň başda, entek şu başda ýazyp başlaýarkan. İlkinji ýazan goşklaryňy kime okudýardyn, kim bilen paýlaşýardyn? İlkinji ýazan goşklarymy kursaşam bilen paýlaşýardym. Sebäbi içinde dostlarım bir okumuşlu oğlanlar vardı. Şolara okudýardym. Hemem onsoň edebiýat mugallimim vardy. Näme orta mektepde öwrülmüş mugallim, soň tehnikuma gelen soň şeker mugallim, soň ardy mugallim. Şolara okudýardym. Sebäbi häzir onu köpçülige ýaýsaňa üstüňden güljekler. Ondan bir azajyk düşünýänrak adamlara bir öz ýagda adam öz iň bir sunwatda iň esas zat da derejeňi ýerini bilseň şol iň gowy zat da. Onu asly şolaryň gowuny ýarasa onsoň bir halka hödürlek görýärdim. O döwürlerim näme laýyn bir sunwatyň öýjügine öwrülip başsan wagtda laýyn sedi näme programmasy. Ay soňusy bilen ondan halka ýetirip gördük. Halkam tuwalama elbetde bir sany el çarpışmalar dörap başlady bolýan. Ona sındanam edip bolsa goýdy diýip onsoň ýene hasam badal bara ymykly bolly başga zatlar aýyrdym ondan. Aktýorçylygym belli bir derejede meşgullanýan, zerurluk bolan ýerde meselem gullukda meşgullandym. Onu suratkeşligem aýyrdym o taýda. Sebäbi başaramak da hakykatdan başarmaýan zadyny mertlik bilen taşsap bilmegem. Ol erkeklik. Türkmende gowy görlýär. Doğru. Şu taýda diýen de ýuwaş-ýuwaş malumlaryň bilen zatlaryň bilen maslahatlaşyp höwes döredi. Olan bir gowy bir zat iň başda şoma başda berýän sapaklar, başda berilýän maslahatlarym köp bir näme diýsem itergi berýär da gowy bir zat. Göwüniň ýykman aýsyn başaryň ok diýip uğratsalar o başka da yo Einstein şeysen go hasam go boljak bu taýyn beýsen hasam go boljak diýip itergi berip gollaw berseler o iň başda başlaýan gowy bir zat. Iki mesele, iki soru. Näme üçin ýazýan goşklaryň köpüsi gaýgyly? Munyň sebäbi näme? Gaýgyly ol öz dünýä garaýşym şeýlerak. Yo sadýan goşklaryň bar, ýöne bilemok. Halkdan has isleg şolar ýalyrak goşklary. Gatwyr gaýgylarym däl, ol dünýä burak bir öwüt nesihat goşklar şeýle alsaň ýöne ähli gaýgyly goşklaryň soňunda bar bir adamlary belli bir derejede oýlandyryp soňunda ruhlandyrjy motivasiýon sözler bilen zemlemegi özüme adat edindim. Umuman bir gatwyr gaýgyly goşklardan başga sadýan goşklarma mazel diýjek bolýan. Ýöne esas tema her bir şahyryň her bir dörejiliginde öz temasy bolýar da saýlap alan temasy meselem mawtumuly öwüt nesihat, Seyit Nazar Seydi watançylyk temasy, ýene beýlek şahyrlaryň köpüsinde söýgü temasy öz adamy ütgedip bolanak da şahyryýetden başga da adamy ütgedip bilenak öz içki dünýäsini, şo içki dünýäsi bilen hem onsoň halk ona at berýär. Meselem Molla Nefese aşk mülküniň sahibi diýerler. Umuman her kimiň öz bir ideologiýasy, her kimiň öz pikiri bolýar da. Şol bar bir goşgyda aýranyň bilen ikinji goşgyda ýene gaýtyp gelýär da. Seni ilhamyň gelýän belli bir wagty barmy we ilhamy nämeden alýan? Esasan
Alkamın gelýän wagty diýip ütkösük onyan leme ýok. Ýöne özüm gize ýazmak gowgurýan. Sebäbi gize has gize de meselem 2-de 3-de adamlaryň jaňlaryndan, soraglaryndan, pikir bölünmelerden adamı halas bolýan wagtyda diňe öz-özüň bilen dertleşip, öz-özüň hezledip sygyr ýazyp oturuvermeli. Onuň esasan sol gize 2, 3, 4, 5 aralykda ýazýan. Köp aglawa goşgulamýar. Alham şeyler aksatda köçede gidip barýakaňam gelip durtulýar. Ya bir ýerde oturýarkaňam birden gowy pikir kelläňe gelýär bolýan. Şonu sowatmajak bolýan. Da gyrgynjak bilen ýazsaň gowy zat tutýar da soň ol bellik deptersaňa da ýan deptersaňa bella goýup soňam ýazylýan wagt bolýar. Ýöne esasy şol gyrgynjak bilen ýazsaň pikir doğaly gelen wagt ýazsaň şol üstünlükli çykýan kadýan. Anam alhamy plan zatdan alýan diýip zat ýok. Näme alham Allahu istar ol hemme zada täsirlenip gelýär. Ýazýan adamlara islendi görýän durmuşynda belli bir zada baglanyp oturup bilen ok ýazyjy şahyr. Şoň üçin onuň belli bir möhleti ýa zady ýok. Ýöne şeylerak ýagdaýlar bolýar, ýüzünden geçip bilmeýän adamlar bolýar. Ya başga hili pursatlarda özüňi zorlap ilham getirilýän wagtam bolýar. Hani plan iş, plan sroşny ýetirmeli bolalar. Haýsy däwelin sonda risk salmaly bolýar da. Düşündüm. Ni diýjek bolýanyň sen şu ilhamam her wagtdan, her pursatdan hem dörep bilýär, o da bir gowur zat. Sen goşgulardan başga eserem ýazýanmy? Hawa. Goşgulardan başga kän zat ýazylýar. Meselem gepleşikleriň programmalaryny ýazyp berýän köp oglanlara ýardam edilýär. Oýlanmalar, toýlarda aýdylýan monologlar, love story düşürýärler. Häzir döwre wagt görnüşden. Şolaň aglawy bölekleriniň monologlary ana galy bersede senariýa, kino üçin senariýa oglanlar haýyş etdi, ol edilýär. Ýa-da indi öz medeniýetde okuyan ugrym şu dramaturg da senariýa, piyes ýa-da teatr üçin oýullar ýazmaly, kino üçin senariýalar ýazmaly. Galy bersede piyesada ýazýan, teatr üçin ýazan piyesalar bar, hem kino senariýalar bar. Umuman bir şygyra baglanyp oturlanok şu ýazmak çyzmagyň durly görnüşleri bilen, durly turlary bilen meşgullanylýar aslynda. Zerurluk tarafı edip elimizden geldiğine yani profesyonel derecede diýjekler hemmeti yani profesyonel bolmaly derece elbette dramaturgiya bilen şygyryat. Häzirki menden profesyonellik talap edilýän zatlar esas şol. Galanam daşynda näme? Ýa-ni sanak geçerleriň köp bölegini ýazyjylar etmeli işi da umuman. Yani näme oglanlar sen ýazaryň isleýär, sen dünýä garaýşyndaky zatlar gerek diýse, zerurluk tarapy hukman onu başga ýazmak. Kerim bir goşky ýazmak üçin ortaça näçe wagtyň gidýär, näçe wagtyň alýar? Belli bir wagt aýdyp boljak, men meselemler bilen jogap beräýin. Şoňa meselem iň bir meşhur goşkym Ejen aglar goşgusyny ýazmak üçin 20 minut wagt gitdi. Sebäbi kullukda deran goşguda derewjik ýazyp geçmeliler geldi. Ana o ýerde kullukda saňa Al Kerimjan diýip ýazaý diýip oturan adam ýok. Meselem şoň ýaly hemem sanatlar çemenini mysal getireýin. Sol goşgy 60 kuplet da sanatlar çemeni olam namys edip ýazylan goşguda sebäbi meni bir ýerde kemsitseler ýa-me edip bilmeýän işlem ýüzüme bassalar meni şodat belli bir gün ruhtan gaçyrýar ýöne üçlenji gün ruhum şeýle bir gorjalanyp sonu suud edip görkezmek hyjy mende oýan ýa-da şo mergen agan ýyldızlar bätleşigi gepleşiginde de şol sanatlar çemeniň nämedigini bilmedim. Sonu derrew 2-3 güniň içinde öwrenip nämedigini öwrenip teoriýasyny öwrenip sanatlar çemenini ýazdym. Bir gecede 60 kuplet sanatlar çemeni ýazyldy sonra. Tüyle. Olar ýaly ýagdaýam bolýar. Ýa-da meselem 2-3 kuplet ýazýan birden bir zada ünsüň bölünýär däni ýa alham ýetmäň ala ýa ukyň neme diýär biraz
Qynaya sonra goýulyp 5-6 günden soň iz dowam edilýän görnüşem bolýar. Her hili görnüşde bolýar-da. Umma köp wagt alýanym bolýar ýöne. Alham hakyky gowy gelende özüňem ýazmaga hyzurly bolsaň, belli bir zat seni borçlandyryp dursa, derre goşgy sygar sebäbi inni meşgullanyp beren zadymyz var. Her kimiň öz daýhanyň yerek şýaly, çopanyň goýun şýaly bilen eýan bir belli bir derejede Allah'ın şükürler bolsun. Men diýmäýin, hemmesini Allah berdi. Alhamy ýöne şu kär ele alınan kär. Bunu inni diňe özleşdirip ýazyp bermeli. Soň üçin belli bir wagty ýok. Kerim goşgularyň hemmesi bolan waka esasynda ya arasynda hyýal keşdik bilen ýazýan goşgularyňdan barmy? Ýok, goşgy hemmesi bolan waka esaslanmak aslan mümkin däl. Bolan wakalary da ýazyjy, şahyr, dörejilik, işgär we fantaziýasyny goşmasa hiç bir hakykaty odalaman, onu halka öýdürlemek mümkin däl. Soň üçin esas bolan wakalary nemeden kinolarda da ýazýandyrlar. Aslında ondan arayan sabit. Soňaly döredijilik hökman bolan wakalarym odalap döredijilik şo bolýar. Dokumental bolsa olayam göni ýetirmek bolýar. Umumyň ýöne bolan wakalar esaslanýan goşgym sen gowy görýän goşgym pul ber oglum ejen bir ýasasyn. Şo goşgy hakyky bolan wakalary esaslanýan şo goşgy. Şo goşgym şundan soň soram şo arada da pul ber ejen bir ýaşasyn goşgym her özüň aýtdyň bolan waka esasynda şo arada birazjyk aýtyp bersen Kerim. Nädip döredi, nädip boldy? Ýakynlaryndanmy? Şo goşgy hakyky bolan wakalary esaslanýar. Meniň ilkinji goşgularymdan sol, meselem 14-nji ýylda Sygyryýata başlan bolsam, sol 2015-nji ýylda ýalňysmasam ýazyldy. Indi bir Sygyryýata ýangy giren wagtymyz, ideýa gözläp ylgap beren wagtymyz. Bir owa mehman boldum aýtjakar. Nire degini bir owa mehman boldum. Sol owada indi eje hakynda bir gowy goşgulary aýdyp näme dotyr şu dünýäde ejeler söýülmäge münasip. Şu dünýäde hemme perzent ejesini söýýär. Ejeler aýynda kelpeňze o wagtyň näme bir azat pikirin gatylmadyk görnüşe üýtgeşik tanqyçy görüňok, oýar bir ýere çağırlyp belli bir goşgyn hakynda ýendirilip nämedilik görüňok. Bir tanqyçylar tarapyndan bir nämedik görülen, gatylyk görülenok da, howan gatylyk görülenok da bir goşgyn belli bir goşgyn sözüne jogap berip görüňok da entek. Ona son ýany döwürlerde ýele usup berilen döwürler, sonra Aýşeýit goşgy kawaty ýaşyly beri gelipden, Kerim zanetek näme gördüň diýdi. Şeýle bir ogullar bar, ejeden wirar diýdi. Men ene biziň awamyzda da planım şeylerak ýagdaý boldy diýdi. Ogly şähere gitdi, Kurtly, so Kerim Gurban Epesoň o näme ýazma tagyr düşen goşgyndyrak ýaly guruply adamlar ýöne şu ejesi kesel ýatyrka soňa bir manat sol bir manada diýjekkä belli bir ýeterlik derejedäki şo döwür summany maýdansa döwür o pul hisatdy. Häzir ullakan pul bolmagy mümkin. So summany aýdan şonu ber bilmedi diýär. Goşgyda da aýdyp geçýän söýerdi nämäni. Sonda so puly ejetine dözmedi sol diýär. Aslında bar diýär. Aslında bar oň jüwünde so pul bar ýöne. Sony ejetine dözmedi diýdi. Ay maňa da täsirlendim, näni 2 günden ana soğuşky döredi. Bolam ay bir sellem öz tehnikumyň içinde, öz dosýalaryň içinde ýöredi, ýöne ay ýygnak goýduk, onu sol Merdana Anna Muhammedowyň aýdaly gepleşiginde okudum. Ay bolawat ýene näme gitdi, her kim soğuşkyň zan koýar boldy, ýani ýerlerde haýs edýärler, şonu okap berdi. Düşündüm. Kerim, ya özüňem diýip dursun, aňarda berdi eýan bu goşgyny aýdypsyň ýöne. Ýene mümkin bolsa biziň agdalarymyz üçin hem ýene bir gezek şo goşgyny jamy aýdyp bersen. Ona näme söýüp bolan wakalary esaslanýan goşgymyzy media tama oglanlar üçin, mustaqlarymyz üçin, okyjylarymyz üçin okap bereň. Käwän ýatyr keselhanada dertli. Ýygýan döwrü geçdi buğday hoşasyn.
Lukman ömrünü saklap bilehecek şertli. Pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. Bir el yaşatmağa umid bar ýaly. Operasiýa talap edip durjany. Gerek bolsa satyp bar dünýä maly pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. $50,000 bes 2 ýyl ömre. Pul baýlygy eceğinden ediz görme. Ýaýdanma perdendim boynuň vurma, pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. Ularlypdy seni ıssy mähirläp, beýgelliň han boldyň şäherde ýerläp, raga uçurap käbäň hol ýatyr derler, pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. 10 ýylygyna samam pensiýam ýetmez. Karz alsam özüme ömrüm miltetmez. Bir ýyl başyň tipar hiçliýan etmez, pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. Anha 30 ýyllar öýden gaýdanyň. Biz ýeke goýdyň etbän aýdanym. Wah, der tapaydı da yaşar öýdenim, pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. 30 ýylda soramadyk bir şaýlyk. Pensiýamyza iýdik, ýyrtyjak geýnip. Geldim, çäre tapman öňüme egilip, pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. Diýdi oğul, mende pul barmy näme? Bünýän Mercedes 60.000 däne. Maşina dözünün dözmedi jana, ýöne bir janam däl, ece ol käbe. Gynanýan pul söýmek öwürlýär däbe. Atam bu haýsy usta atmana. Pul ver oğlum eceğin bir el yaşasın. Şeýle. Tüeleme, sesine sağlık, yüreğine sağlık. Bu elbette bolan bir wakanan beýdip, şygyra geçirip yazmak, o da bir ulu, näme? Rus dilinde aýdamyzda talantda, zehin. Kerim, Türkiýe Istanbuly aýlanmana gelip gördüňmi? Yok, hiç hili. Men yurtdan çıkıyorum. Özüm Özbekistan'ın bäräjiginde aýbar şey teretsen hem bawasyny görüp bolýan ýerlerinde neme ýaşaýan bilen ýa Özbek'e de geçip görmek dogrusyny aýdaýyn. Daşar ýurda çıkyp görmek. Yani arzu edýän nesip bolsa jahan kestelik şu ýerdäki adamdan pikirini öwrenmek, düşünjesini öwrenmek nesip. Nesip bolsa Istanbuly'a gelsen, bizim Yeni Kapıda Türkmen taamlarymız bar, Fish House, şonda seni mihman etmek islersin. Nesip bolsa Allah ýol bersin. Şu ýere baryp Türkmen taamlaryny ýemek hat bitkeşik bolar. Jana sag bolsun. Şol Fish House ýöredýän oglanlaryň ömrü uzak bolsun. Allah jan taamlar datly bolup dursun. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fish House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küýs etmeýän salgyýymız Fish House. Bilişiňize göre bizim daşda oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ünlü olsa üçüncü katımızdan var. Doğrama, fitçi, sonsa, börek, mantı. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının ählisi var. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Yazyan şygyr et ýolum. Gelen, geçen bizim şahirlerimizin haýsynyň kimin ýoluny meňdeş diýip bilersiň? Ya kimden nusgalýan diýip bilersiň? Esasan Kerim Gurban Epes. Kerim Gurban Epes men esasy uýan şahirim. Çynym bilen ýüregimden duýan şahirim şu Kerim Gurban Epes. Galberse da ondan bir nazar aga öýkünýär. Gurban nazar ediz bir goşgyda öýkünildi, üstünlükli boli. Ana umman şolara öýkünýän. Sebäbi öz hyýaly halipam Kerim Gurban Epes. Soňa öýkünmek bana men durmuşymda ören ýakymly. Käbir goşgylarda edilýär golasym gelýär ýani. Ay bir iki tane içi güjükliň şawrda gaýtalap otyrdynlar diýmesinden gorkýan ýani edilýär bolup men däsim gelýär käbir goşgylarda şu döwür şeýle döwür goşgyda zatda hakykatdan soň tehnikalaryny edýänje usullaryny tilsimlerini alyp soňasyny ýazarly da so Kerim Gurban Epes uýan. Düşündüm, esasy nusgalýan şahyryň Kerim Gurban Epes. Gatgoý
No. Devam ettik. Goşkuların arasında daşary ýurt şahirlerinden alınan goşkuların barmy? Elbette bar. Elbette. Hazır meselem 3000 olayda goşku yazan bolsam, son keminden 3-4 goşkuda daşary ýurtly şahir ýazylan täsiri var. Iň meşhuram gorkmak gerekkäl. Näde baýatsa goşgusundan alınan gorkmak gerekkäl goşky. Sol soňa täsirlenme. Belli derejede terjime diýsen bolsak, ýani soňa täsirlenip ýazyldy da. Sonra biriniň haýyş bilen ýazyldy da, so terjime edildi. Sonra onuň gowgardymdan onu klip etdik. Öňkü aýdan zatlam ýene gaýtalap otyryn. Baksan ýöne bir daha aýtsak bolýany. Sonra men onu bir gepleşikde aslında özüm orça bilemek dedim. Yani orça goşgudan terjime edip ýazdyk da. Aslında men orça goşgu bilemek dedim. Welin arada bir saytda ýazdylar. Kerim iki gurlap otyr. Başta orça bilemek dedi. Soňra orça goşguny terjime edendigini aýdýar diýe. Ol meselem orça goşguny terjime etmek üçin orça bilmek gerekkä. Sonda bir degen tip şuwa palide oturan bir bilimli inimiz var. Soňra haýyş etdim. Soğuşkyny bir zakat edýär dedim. Şunu neme edip beray, terjime sözlerini terjime edip ber, men ondan goşga öwrýän dedim. Soňra bir sözlerini terjime etdirip, soňra täzeden toplap türkmen goşgy edip eýetine gowşurdyk. Eýetem onu ulanmady, soň özümden näsip etdi barybir. Ana soň ýaly iki gurlemek ýa zat ýok. O açyk aýdyn men hemme gepleşikde de onu aýdyp gelýän. Umumanda daşary ýurtly goşgy şahirlaryň özbek şahirinden bir kitany goşgy bar. Hemem täsiri var. Hemem doğruluğuna hakik tercime şu neme korkmak gerekkäl goşgusy. Düşündüm. Var. Sanamaydan var. Düşündüm. Kerim şöhret dünýäsinde. 1% bolýardy. Aha. Kerim şöhret dünýäsinde şu sen diýişiň ýalyk şu wagt göçürdüm diýen indi has bir näme doğru aýtsak oğurluk diýeli. Şu oğurluk şöhret dünýäsinde oğurluğa näl feredýän? Şöhret dünýäsinde oğurluk has uly ýalňyşlyklar biri. Şöhret dünýäsinde ýörýte soňa gata gurlasyň gelse ýörýte goýulan näme ýollar var diýjek bolýan da, meselem terjimeçilik ýoly var, terjimeçilik mektebi var, ýörýte daşary Pushkinin goşgularyny ýa-da başga daşary ýurda belli äleme meşhur goşgu şahirlary ata-babalarymyz bizden öňkü şahirler bize terjime edip ýetiripdirler. Bizem şonda dowam etsek bolýar. Terjimeçilik ýol bar. Ýöne hazır planynyň goşgusyny alyp, oňa da awtoryny ýazman, gön özümiki diýip bersen, ol hakyky ogurluk bolýar da. Onu geçirip bolmazak günä. Sen soňkulara da göreldi bolýan da. Soň üçin umuman şeyler. Düşündüm. Gödek dil bilen aýtsak ogurluk ýalňyş da. Ogurluk ýalňyş. Elbetde ogurluk hemme zatda ýalňyş. Ogurluk al aýdymda suretde sunwatda uly iň uly ýalňyşlaryň biri da sebäbi gatyly zähmet çekilýär da bir eser döretmek üçin. Islendik bir eser, saz eser aýdym tapady ýok. Ona alyp özümki diýip hezledip peýdalansaň, ol eýam adalatsyzlyk bolýar. Elbette. Kerim, bir gepleşikde rap aýdymlaryna sanamaç diýipsiň, dogrymy? Ha. Entäm şo pikirdemi sen? Entäm şo pikirde, mundan soň sorasalaram şo pikirler aýdaryn. Sebäbi rap onu gepimi ýok ýalarda, umuman men dogry zat aýdyp geçdim, ataýda men rap erwet garaýşym aýdamak. Sebäbi ene meselem diýeli öňde bizde sanawaç bar da. Näme etdi bilen rap şonuň Amerikan gara renkli negerler diýär, millet paradlyk etdi. Ha? Millet paradlyk etdigimde, solan doğru Afro-Amerikan stili.
Şolaň aksenti bilen giýerip gelip şol biziň gazal öňkü sany başlaýyp aýdyp beren zatlarymyz biraz gödöklük bilen okalýan görnüşi da rap. Men şo sany başlaýyp şondan aýtdym, bizde dedim rap edip aýtsak bolsalar dedim, bizde öňünden baş ozatdy. Ýani biziň çağalarymyzyň dilini terbiyelemek üçin şon ýani çalt aýdylýan goşgular ýörüýte sany başlar bolupdyr öňüm. Manily adam tolum. Ýöne ýene bir zady bellep geçesim gelýär. Kim kana bir din hakda bir o dünýä hakda bir rewaýdan ussat rapper bar. Bagsa ýöne diýýärmi kim kana rapper Sayk koýdan şo bar. Sayk ýalňysmasam. Bu o dünýä hakynda zat arada bir goşgularyň raplaryny dinleýän näwelin eýgerer ýalda tolum adam Qur'an nazar çödüm. Qur'an nazar edip uýya dinleýär. Soň alyanza soň öňünden öz Qur'an nazar edip aýdan goşgulynam getiripdir bir raýonda gatyly hormat goýdum. Sonra bar men sana başlaýyp onu kemsitmek üçin aýdymak ýöne rap sunugaty bizden öňden bar diýjek. Soň ýani bir sorag berilendir, edil soraga ýardym etsenek. Rap sunugaty bizde öňden bar diýdim. Ýöne son diýdim bizde öň soňa sana başlaýar, innem rap diýip täzen giýirip geldi diýdim. Men oňa hiç ýyl o ýerde kemsitici sözler aýdymak, rapperlara ýa rap aýtýarlara. Meselem rapam tuwalamy ana gülýal edip aýdyp bolsa, kana oglalar so saýkyndagy raplaryny dinläp men şygyryýaty tasawwurym gelip gitdi. Özüme göwnüm geçipdi. Ine akyrokdan synym bilen aýdan tuwalama so dinläniňe degýär da. Sen umumyň soň ýaly ýöne gepimi ýok ýalarda hazır plan zat şu ýerde da plan zat diýsem ertesi çykar başga zat diýip çykar bilýärler da. Meselem ol neme diýdim da arada o bir video rolik bardyr bizde de işte var diýip degişmerak ahanda bir gyzlara degip nemedilen video rolik bar. Sonra hiç gelip o ýerde şeýle seredip otursaň bir gyzlarymyzyň bir öňkü türkmen geyimlerde mahsus ýapyrak geyinmeligini wagt etjek. Ol ýöne degişmerak görnüşinde diýildi da ol hemme seriozna ýa hemme bir agramlyk bilen aýdylmaýan zatlar ama degişip hem köp zat adamyň ýüregine çümdirip bolýar da. Şeýlerak ahanda ýetirdik bilen ay bu aç göz näme eýle böyle aç gözlük näme isletini. Yer ýüzünde näçe san adam bar bolsa, şonça da pikir bar. Şoň üçin ýani o pikirlere zat etmeliler. Her kimiň özüniň pikiri bar, her kimiň özüniň tankydy bar, ýani kritikasy. Sen özüň hem gaty gördüňmi näme şey diýeni bir gili? Men özüm gaty görmek, men şo soragy berip, men öz şo barada öz pikirimi aýdyp geçeýin diýdim. Ýani sen sayk aýdyp geçdiň. Aýda. Sayk aýtdyň, gowy meselem masal getirdiň. Saykyň aýdyşy bilen ýani sana waç ikisi hiç deň bir zat däl. Rap sunugaty belki 20 ýyl mundan öň, 30 ýyl mundan öň sana waç diýseň, belki men radylaşyp bilerim sana waça men diýär diýseň. Eger onkyalak alsak mysal üçin multik bar da, multfilm diýelim. Winnie Pooh da bir zat gaty gizlin şonda mysal üçin rap diýjek bolýarlar da, ýöne olar ýalzat ýok. Rap häzirki günde dünýäde iň popularny, iň näme diýen girdici getirýän sunugatyň bir görnüşi şu wagt dünýäde. Şonuň öňüne geçýän sunugat ýok häzirki wagtda da. We rapyň özüniň görnüşleri bar, her hile görnüşleri bar we soňky 10 ýyldaky flow ýanky okalyş stilda, okalyş görnüşleri gaty ütgedi, ýani sana waç bilen hiç meňdeşligi ýok. Ýani şoň üçin diýjek bolýan, men şu arada öz pikirimi aýdyp geçeýin. Elbetde her kimiň pikiri bar we her kimiň pikirine de fiilawmyz bar. Dowam etdik onda Kerim. Aşgabatda näme üçin geleniň barada aýdyp berseň, ýani sen ýan diýdiň, gullugy gutardym, bir ýyl işledim, ondan soň Aşgabatda barmagy göwnüme çüýdüm diýen, şo barada aýdyp berseň agaç. Birinji gezek gelişim uly işler etmek üçin geldim. Sunugatda umumyň ulu arzuwlar bilen geldim. Has ulu arzuwlar bilen dogry aýdaýyn. Näme etsemem öz ýolumy tapmaly, öz sunugatymy dikeltmeli, öz sunugatymy mende bir zat bardygyny özüm duýýardym.
daşdaqlarım bana duydurýardylar. Gowa haber ýadylar da umman oba sunat mekteplerinde, sunat öýlerinde üstünlükli çykyş edýärdik da. Onuň so teknikuma geldim, medeniýet teknikuma geldik. So ýerde indi birinji gezek gelsim so boldy. Onuň ikinji gezek gullugy dinim, öýe bardym. Birinji gezek çynymaýdan gelemde kakam gollady şonu. Kakam can sağ bolsun. Baryny berdi, meni so Aşgabatda uğratdy, gollady. İkinji gezek gelsim, diňe özüm gelmeli boldum şonu. Diňe sebäbi ikinji gezek gullugy torp baramda eýem kakama biraz öýem maddi ýagdaýdan azrak gaty pes ýagdaýa düşüpdir. Kakamam keselläpdir. Umman kakam bolmasa öýe kakamyň sütünde diýerdi. So bolmasa öý argyldap başlaýar. Son ýany ýagdaýa düşüpdir da umman. Ona ikinji gezek indi gazanç üçin belli bir derejede gazanç üçin gelmeli boldum. Onuň gazanç ýagdaýymy eger oňlap bilsem, ýene-de şu arzulamy dowam edip, ýene subut etmeli nämedir bir zatlar. O wagt ejemalar goşgam ýokdy, o wagt hiç hili meşgurlugam ýokdy. Meselem, aýbyr Türkmenistanyň 10-20% halky laýyn arkaly tanýardylar, laýyndaky şahy diýerler, onda adyma bilen okdylar. Ondan sonra ikinji gezek gelip geldim, iş gözledim. Lewawyň içinden de iş gözledim. Başta Lewa teatrlaryna bardym. Yo, sen zehiniň bize gawat gelenok, bolanok umman diýip gaýtardylar. Ýene iň erwet tarapym yol pulymam kardalp gaýdan kakamyň aýalda gollar jan sağ bolsun. Hemmesi bir dogançyl aýallar. Yani içinde rızkal bereketlirak bize ekedip yüzleniyatsa ayarlı olanlarına kakamızın sözlerine kem sonlar yol pulu sondan var. Umman sonra solardan nemet kard pul alıp kaydıp yine de täzeden urnuk görüp yine de täzeden ay bolanak hiç teatrlar önkü meselem esker döwrümde ondan önkü talip döwrümde men iň kyn günlerinde yatman gece sygyr goşgy bilen üpçün edip duran adamlaryma meni ýyşa almadylar sonra. Yani süýüp ýene 1000 ýyldanam kimdir bir yerlerine baş egmeli bolsa şu gorunmak diýseýän 5-6 sanjak adam, gorunmak ministrlik harwa adamlar solara baş egmämen taýyn sagordylar. Iň kyn günümde solar mätäç bolan wagtym sen köçede goýup bolmaz diýip bendeler var, gozaklap ýyşa aldylar, ýyşledim. Soýarda harwlygyma garamazdan sulyara ýaly gorkmak gerekkel. Ýanky bellek sen kilim demem ezemaglar kilip çykardym. Allah janyň netibeti da görýärmi? So ikije iş iň soňky teňe sol gazan hem iýmek hem geýmek hem klip çykarmaga taýda mümkin da belli bir 1500 manat pula Türkmen tamatadan hasaplandy. Onu etmek mümkin däl ýöne aýbyr gün aç ýatyp soňa süýşürip edildi. Sol işler bolam ot berdi internetde. Kerim haly kim bolýa kanaý diýdirdi iň bolmany. Onan aýyryny alyp götürip bermeliler. Ýyryny alyp götürip bermeli. Bir kişim ýöretip ýatsan ýatyp galýan. Yani onuň ýyryny hasda üstünlükli dowam edip indi ýene ön kardygyma dolan geldim. Indi gazanç üçin geldim. Gazanç ýagdaýlama arazyk belli bir derejede gowulanp başlady. Bir öýe 1-2 manat uğratma elim uzap başlady. İşler ýola uğrady. Bundan Medeniýet institutuna da girip gittim. Bir Allah'dan gollajak bendesini gollayan eken. Mung dowr şükür. Ana şeýtide indi ýene has uly arzulanma nesip bolsa. İnşallah. Bir bu zatdan pul gazanmak belli bir döwürde hezledip ýaşamak, şäherde ýaşamak ýa pul gazanyp ullukan bir hazinany ýyzmaga gitmekler. Şu zatda ýyz goýup gelecekki nesillenmede de şygyryýatyň süýjüligini bizden ökü gelýän süýjüligini Allah azza ownatman hassa kamilleşip ownatman nesillenmede ýetirip bersek şygyryýat össe adamlar hiç açan demetmez azmaz şygyryýat elmydama gowlugy wagt edip gelýär. Indi şu zady bizden bir media alyp çykaran ýok indi men diýmäge özüme bir hil görýän-de ýöne
Allah'ın bir sebäpkär bendesi diýip Allah'ın sebäpkär bendesi şu sigareti media çıkardık. Täzen bä gosky sigaret indi her kim töweleme emada Instagramda gosky sigara höwesli oglan gyzagazlar Kerim ağamını görüp Kerim ağamını görüp dasın dökün hemme ýöne indi hasam kämilleşmeli şunu media alıp çykdy ýa gazet jurnal köne pikirlere göre gazet jurnal radioda çykmalar aýdyp berdi o ululu şahyrlar o kiçilik bilýärdi näme internetde çyksa maskaralyk hasap edýärdi sigareti ownatdyň hasap edýärdi töwelem äzir gar ulyasly hemme şahyrlanmadan internetde goskylaryny köpçülüge ýaymak bilen hatta şeýle so döwürler bir prokozgam çykaran boldular Kerim Halin goskylary diňe hazatxanalarda okulýardy. Her kim eline tuvalede näme alyp girýärdi. Her kim hazatxana eline telefon alyp girip soýardy okulýardy. Ay diýsinler, diýersinler, belli bir döwürde hiç açan özüni birden ikrar etdiren adam ýok. Başda prokol tutarlar. Ýöne näme Allah jany şükür so döwürdäki ähli sol batyrnanlar, degtinenler, batsak bolan hemmesi internet gruppalarında hemem gow oturşmalarda diňe sen gıybatyn bilen oňançylara öwrüldüler de ýöne näme indi media alyp çykdyk dowam etmeli şulady gelecekki oglan gyýlaram. Dogry. Ştaýda gow berledin de. Kritika, tanqid. Eger bir adam biriniň tanqidini edýän bolsa, ýa-ni gıybatyny edýän bolsa, gepini edýän bolsa, diýmek şol adam şoňa näme diýsem, bir ünsün çekip bilipdir. Şonuň bir ünsüni çekmese, şol adamy hiç teretmeýärem, şo barada pikirim etmeýärem. Geçik gidýär. Üns çekmek wajyp bir zat da. Media sektorda. Dogry. Indi bugünkü günne Kerim goşgularyň gazanç getirip başladymy, gazanýarmy? Allah şükür. Gazanýan hemişe bolup duranok. Ýöne bolan wagty gazanç getirýär. Ýöne näme şu sigareti dolu gazançy öwretim gelenok. Sebäbi häzir ýazak goşgularymyz ýazak. Her kim awtoryň agdyndan men goşgulamy özüm okap halka ýetirmäge kämir balede baramak. Sebäbi belki ähliňim ýalňyşdyr. Ýöne öz sesimi özüm okup hiç kim okatma diýip haýyş edýän awtoryň agdyndan esitmek başga zatda sebäbi. Sen ýazdyň sen dünýä garaýşyň bilen şonu dinlemek, sen sesinden dinlemek hem ýadygarlyk hem gowy zat bolansoň oturşmalara çagyrýarlar, radiolar ýöne gelecekde bir maddi ýagdaýym hassa netip bolsa gowulanansoň şu oturşma zatlardan da söýüp hassa sigara indi öňe çykdykda. Indi öňe çykdyk. Indi bizden göreldi alýalar, isleme göreldi alýalar hökman. Bir adama göreldiler alar. Indi solara münasip göreldi bolmak esas zat. Münasip göreldi bolup sigaretyny hasta çuňlaşdyryp, häzir şo zatlaryň başagaýlygy bilen öň meselem hepde 2-3 gosky, gowza gosky ýazýan bolsak, indi başagaýtyrap ýerden ýatyp awsam turup, ondan bolgap oturşmaga gidip oglanlaryň gowuny sad edip ýene gelip ýetse azrak beýlen gowsatýar. Bir tarapym gowlananan bilen bir tarapym gowsatýar. Ýöne näme indi maskaraly bolduk. Ona mazrak oýlamaly. O da hakynda da az. Ýöne Hudaýa şükür näme münasip aýaly duşurdy. Allah'dan näme tapıp geleniňi iýýän, tapmasaňam senden gaty görmeýän diýenýäli ýöne saat gününde, kıyın gününde diýär. Sigaret arkaly maňa gazanç bar. Meselem şu gün haladylygymyz boşak galyn bolsa aýalym maňa hiç geli nemelerden ýöne özüm sol bir zat diýmesin diýip öňüne alynýarlar. Garaşyny ertir netip bolsa pul gerer. Sen äriňe bir hal oglan däler. Netip bolsa ertir Allah jany şükür bir ýerlerden berseňiz. Kerim goşky ýazmaly, Kerim plan ýere goşky aýtmaly, plança manat berzek diýe. O kazançdan 5 manatdan hem galandyk. Umumyň sigaret men günümi dolandyrmaga öz goşandyny goşja belli bir derejede. Ýöne dolu kazançy öwretim gelenok. Sebäbi kazançyň başga ýerden giýip dursa çyn sigirlary, çyn goşgulary döredip, ýygyndaklara has gowy münasip göreldi bolmak. Has gowy gollaýan sen ştaýda hasam gollaýan dogry diýen.
Inni ýang diýdiň Kerim 3000'a ýakyn goşgyn bar diýdiň, dogrymy? Ýadan goşgulan bar diýdiň 3000'a ýakyn. Ha. Kitabyň barmy Kerim? Kitabım bar. Çap edildimi? Kitabım ejen ağlar diýip arada da TikTok'ta zatda tanıştırdım. Şu soragy has köp berýärler-de, ondan şu kitabım bardyr adamlar. Ýöne bellice bolýan goşgulary ýazdyrdım. Sebäbi içine münafip goşgulary soňa jemledik. Gowuça görýän goşgulamy ondan soňra ýan bir kitaplyk, iki kitaplyk goşgy ýazyldy da, şu kitap çykar. Onu men 2 ýyldan bäri işlep gelýän şu kitaby. Näme has 40 milyon garkyp oglanlar bilen edebiýatçy oglanlar bilen maslahatlaşyp şu kitaby döretdik. Bu kitap Nesriyet Gullugy tarapyndan däl. Bu kitap diňe öz tanış bilýän gowy adamlarma sowatlyk edip çasny işleýän diýip atlandyrýarsa, köçe dilini şolara haýyş edip şu kitap çykardyldy. Häzir hem zerurlyk bolsa öz 5 manadan berýän çykartýan sowgat edýän hakykyçyn okyjylarma ýa-da özleri barıp alýarlar. Umuman bar. Ýöne kitaba çykmadyk we çykmajak goşgularman bar. Belki men bu dünýäden giden soň ýerinde bir yer çykarjak goşgulary niýetleýän goşgularman bar. Özüm diýerik hem çykmaly däl goşgularam bar. Düşünýän. Olar ýaly sahyryň dünýä garaşy bolýar. Düşünýän. Düşünýän. Sen diýäniňe hasam gowy düşünýän. Ni ştaýda girip geçeli sen kitabyny satyn alyp bolýarmy, çap edildimi? Elbette. Kitabım şeýle dur, kitapxon diýip reklam etsem bolýarmy? Elbette. Kitapxon.tama Instagram sahypasynda kitapxon.tama şoňa zakaz edýän erta bir gün öýüňe kitabym gowuşýar. Gülýaly, men bärde sen gowy düşündirmedim, men hasam gowy düşündirip geçeýin. Kerimiň özüniň goşgulary bar, kitaby bar. Instagram men Kerimden soraýan aşakda bellek geçýän. Kerimi gollamak üçin dostlar şu taýda ýene bir gowy zat berip geçeýin size. Eger siz näçe köp kitap alsaňyz, Kerim şonça köp goşgy ýazar. Näme üçin? Ýanky oturşuklara, ýanky başga zatlara wagtyny aýyrman. Diňe goşgy üçin wagtyny aýyrar. Şona aklynızda saklaň. Siziň goldamagyňyz Kerimiň ýanky şygyretini satyn alyp maddi tarapdan gollamak. Inni Kerim şu taýda bir kiçiräjik konkurs. Sağ bolsun. Şu taýda kiçiräjik konkurs et geçerli. Kimde kim sen goşgyňdan bir bendini ýazyp diýeli plan 10 günüň içinde iň köp like alsa senden bir kitap sowgat. Mesele däl, bir kitapda ikisini berer. Näme, hiç gelnemek ýok. Ýani nesip bolsa, indi Play Market'e çykarp bilýän ustad, şol urdan iş ýap bilýän oglanlar bolsa, ýene meselem 6 ay ýa-da 1 ýyldan goýjak ma kitapdan giren gatwar uly giýerdeýjem gerekler. Ýöne halkymyza goý sowgat bolsun da, umuman ol belli bir derejede gerekdir. Kitap öz-özüni iş ýap dursa bolýar. Meselem olara plança manatdan satsa, bu materialynyň pulunu alýar, kitap çykarýan oglanlar. Son puluna ýene bir näçe kitaplar çykaryp sowgat, maňa sowgatlyk muhit gelip bilýär. Şo kitap men häzir belli bir derejede ýüzünden geçip bilmeýän dosýalym nemeseler men özümden çykdyjy edip baryp alyp gowşurýan sebäbi son ýany bir özüme borç hasap edýän sozady. Ýöne häzir nesip bolsa 6 aýdan ýene 1 ýyldan men dolym soň elektron görnüşini berjek, eger işlejek diýen oglanlar bolsa, şonu Play Market'e ýüklejek diýseler, hiç hili meselesi ýok. Arkaýyn Instagram sahypama gelip goşulyp, şo teklip etseler men ýok diýmän. Düşündüm. Olanlar araňyzda programist olanlarymyz bar bolsa, Kerime Instagramdan ýazyp tekliplerinizi hödürläp bilersiňiz. Men ýene bir zat aýdyp geçeýin bärden, ýakyn dowam edeýin. Kimde kim Kerim Hallynyň bir goşgusynyň bendini ýazyp, iň köp like alsa, birinji ýere, ikinji ýere, üçünji ýere Kerimden kitap sowgat bolar we Kerimiň goly bilen, ýani автографy bilen. Hökman, nesip bolsa. Ne birazcık keyfimizi götürecek temalara gireli. TikTok ya da gep eýesini tapar atly goşgyň ýazmaňa näme sebäp boldy? Şu TikTok aýdy TikTok da, TikTok şu bir döwrümizde bir öň adamlaryň içinde gizläp saklaýan bir
dälillikler bolýar da her adamda da bolýar da garanky zaýda edilen dälillikler bar. Özüň bir nimeden energiýany artykmaz energiýany çykarlayan zatlar adamlar TikTok'a çykyp indi onu ýyle halka ýyl günümizde ýaýyp başladylar. TikTok sebäpkär dip so TikTok goşgyny ýazýan bolan ýok adamlar owunady ya adamlar ownandyr döwür azrak demedendir adamlara täsirini ýetirendir döwrüň ösüşleri bolan ýani TikTok hasam sozatlara açık aydınlap berdi. Adamın içinde saklamalı sırlarını, adamın içinde saklamalı käbir häsiýetlerini TikTok göni ýylgyna paýlap berdi. So onun özüne aklan bolýarlar da TikTok'ta käbir so çykyş edýän sırtyny bulaýlayan adamlar özüne aklan bolýarlar. Ay men diýär ýyle ziýan edemoga, diňe özümi üçin edýän öz gownumy satlaýan, sen özüň gownuny satlaýansyň. Sen özüň gownuny satlaýan bolsaň bir zaýa geçdi, aýnan ona geçip etdi, keyp edip satlandyryp onu köpçülige wagt etme da o ýerde senden biriniň 7 ýaş sagasy, biriniň 5 ýaş sagasy, hazır çağızyklar TikTok görýär da, bizim türkmen ilimizde de beýleki Ýewropa ýurtlarynda da o 5 ýaş sagasy mekdep okuwçylar seni görüp otyra. Eýem sen ullakan adam edýän bolsa, şul adam meselem ullakan adam edýän bolsa, onda diýmek bize de etsen bolýar dip düşünýär, olar düşünýärmi? Sonra sen hakykatdan hem wagt etdiň bolýar. Ondan o TikTok'tan hem köp blogerler meşhur bolup gidýär da. Eýem halkyň öňüne çykýar, halky eýem ýygyna düşürip, sendik bir meşhur bolan adamy hökman eýgerýän adamlar bardyr. Eýem sen halkyň öňüne çykyp başlarsaň, elbet göreldeler görkezseň, saňa hökman öýkünýärler. Ondan bu goşgyny men ýazdym, çykardym, özüm okap goýdum bolan. Men pikirem etmedim, sonra bir gün bir şekillendirer TikTok'daki so elbet zatlary nemetdiler da goýuşturup many video şekilde çykardy. Kim çykarany bilemok. Hem razy hem närazy men sol adamdan dogry maýdaýyn. Sebäbi esasanam sol aýnan oňunda durup tans edýän okuwçy, okuw mektebesindäki okuwçy gyzagaz bar eken, soňa hasam yüreğime ağadı. Sol TikTok goşulandygyna hakykatdan hem özüm gyýyldım yüreğimiz Allahan sugydyň başy aman bolsun, strese düşmesin ütköşükdi. Sebäbi özüm şeýle ýagdaýlara düşüp gördüm da men özüm belli bir goşgym üçin tanqidlap ondan bir sonýany elbet urgular görüp gördüm da durmuşda meni has elbet baskylanan ýerim boldy da sonda stres ýagdaýlar boldy. Men zordan başalyp çykdym. Janymy diýerlikde saklap solňan zatlardan zordan başalyp çykdym. Elbetde şo ýerde hazır ruh çökürlügi aýtsa adam özüne bir zat etmek mümkin da. Allahan beýlekilere aýynda dogry aňly düşünjeli ullakan adamlar beýlekilere edip aňly düşünjeli diýjek ýa-ni ullakan adamlar da umumyň soňňaly ýagdaý. Onuň hem sol özüne juda bagtly görkezýändir. TikTok'ta o ýer bir ýerini bulaýlap sırtyny nemedýän bulaýlayan gyýyzlar gelinler, oglanlar özüne bagtly görkezýändir. Solam ne o dünýasy bar, ne de bu dünýasy bardyr. Solam iki dünýasy hem ýokdur. Şu dünýäden hem umydyny üzen adamlar. Olar näme diýär? Olar indi bu dünýäden hem umydyny üzüldi, maşgalan, most ýalňyşandyr, most bir münasip däl oglana durmuşa çykansaň bilen ondan aýrylyp belki şonýa stresler sebäpli adam psihologiýasy ütkap bilýär da. Ona durmuşdan azaşan adamlar. Azaşan adam hemen guya düşüp barýan adam diye ýany ýoldaş gözleýär diýär da, düşünýärmi? Özüne meňzeşleri köpeltmekli üçin sol zatlary wagt edýär. Solar men indi käwatçyk aňtawçylyk işleri bilen meşgullanýan internetde adam psihologiýasyny öwrenmek üçin şonu razvedka edip görýän, onuň bir kisasyna şonýany gyzlan bir kisasyna dostrap ýazyp şolaň pikirini öwrenesim gelýär. Näme üçin edýär şolar diýen ýaly pikirini öwrenesim gelýär. Ay son ýazyk ýanky diýen zatlamy berýär da indi o dünýäde nämesi ýok, özüne mustak gelecek, özüne ýene bir öz ýalylar köpeltmek bilýärmi? Şo ýeke bolmalyk, sol ýeke azaşan ýeke öz bolmalyk olan maksadyny käbirleriň maksady soň ýaly. Onuň soň ýaly zatlar da umumyň TikTok o adam zat hiç bir zady şu TikTok ýaly zady ýaradyp bilen adam onu erwet zady ulansynlar diýip yaratmaýar. Meselem
son yani gowy zatlar üçin yaradylyp erwet sada ulanylyp ýörülen zatlar var. Sebäbi häzir sen gowy zadyň bir erwet niýetli adam gelýär, son erwet niýede ulanýar. O hiç bir mesele ýok bu ýerde. Meselem atom, Einstein iki böldü, proton neytronu, onu atom bomba yarattılar. O sonra atom bomba döredin değil mi da Einstein atom bomba döretmek için sonra iki bölmedi ya da TikTok'um adamlar gowy zatlar, ustalar, zatlar, jay gurýarlar, sunugatyny görkezýärler, hakyky çyn sunugatda PR bilen dälden çyn sunugat bilen özüni meşgul etýärler. Aýna siz meselem tuwalama şu bir zeki loglarları yüze çıkarmakta uly işler edýäňizde internet umuman son ýany gowy zatlara çıkarılan zatları adamlar erwet tarapa ulanyp başlaýar. Nämemiş çorny PR-myş özlerini bir dogry elbetde ýyldan çyksaň sana ýyl hemmen gözüşýär da sana ýyldan çykyp görsäň aýny bir ýylyň içinde bir galyp bilen o ýyldan bir çykyp bir göreýin diýip çykýan oglanlar da oglanlar gyzlar düşünje wagtdan biraz petrakda zehin ýok. Olarda Allahyň beren hakykatyň zehin ýok. Onuň başgarak ýollar bilen öz günni gowulajakdyr. Belki özüne meňzeşleri köperjekdir. Belki maddi ýagdaýyny gowulajakdyr. Oňa nämem ýok. Ýani olar gelecekde nesillere de ziyan ýetirýändigini hakynda hiç gelip pikirlenip bilýän adamlar däl. Şu TikTok'da son ýaly iş edýän adamlar. Meniň pikirimçe, bu meniň pikirim. O elbetde. Men şu pikirimde de galýan. Elbetde. Kerim bärde belek geçeli bu diňe seniň şahsy pikirin ve eger mysal üçin men öz şahsy pikirimi aýtsam, bu dünýäde de o dünýäde de her kim öz üçin özü jogap berýär da. Her kim eden iş üçin de öz jogap berýär we biz sen ya men ya ol ya bular tapawut ýok. Hiç kim birini näme diýeli sucid etmäne hakkı ýok. Onu diňe Allah sucid eder da. Sudny jende onu diňe Allah sucid eder, diňe Allah karar çıkarar. Ve biz birine yaman ya gowy diýmäne hakkymyz ýok. Bu da meniň pikirim. Yo, sol birine yaman ya gowy diýmek, dünýäni suwat saklap duran zat şeýle gowy pikirlenip görseň, häzir her kim bilen etse ol bolmaýar. Bira kanun. Kanun şoň üçin bagda her kim bilen neden o kanun feredýär şoňa. Bira kanun, bira din, bira türkmençilik bize näli ýoldan ýöremeldigimizi üç san sistema gowy edip çyzyp beren da esasan türkmen adamlar üçin sol boýunça soňa laýyk görnüşde hereket edibem. Hudaýa şükür ýylçynda tanalyp ýörellerem, rızkyny tapyp ýörellerem, gowy ýaşap ýörellerem azala şolary näme adamlara erwet göreldi de bolanoklar. Şolary gören togap edýär, şükür edýär. Umuman her kim öz pikirinde galyp biler. Elbetde. Yo men senki ýalňyş ya menki dogry diýmek. Men diýjek bolanlarym her kim öz edýän iş üçin öz jogap berýär da şo ýalňyş iş etse de dogry iş etse de. Yani ýygyndaki boljak işlere, yani ýygyndaki boljak netijesine öz çekýär ýene de. Düşünün. Dowam etdik. Kerim, men lewaply oglan goşkyň haçan ýazdyň? Men lewaply oglan goşkymy çemesi bir ýarym ay ýa 2 ay şol okalyp goýulan senesini anyk bilemek. Sondan ay 2 günden de, ondan 2-3 günde de demetdim-dämi, ondan okap halkymyza ýetirdim. Kerim, şo goşkyňa bir aýtyp berseň eger mümkin bolsa. Men lewap oglany goşkynymy? Bola. Ana ýene bir goşky galy bugünkü gepleşikde men lewap oglany goşkyny. Men lewap oglany nirde bolsam damar amy derýa goşulyp akýar. Besser sadalygymy ýok etjek diýsem gazazyk şemali ýeňsem kakýar. Men lewap oglany mihman gelende ne geýmine wakyan ne de meýline öýdip görmedik zatlam saçakda guzak açyp hyzmat edýän keypine mydam köýten dağday belentde ruhum şatırdap ýol ýörýän diýsen şatyrmen bolsumy lakamy öwrüp gülseler bile ulýan kalwa gara getirmen seýdi kimin kılıç götermesem de seýdiň galamyna daýanyp ýörün lewap tünlerinde uklan arzumy Aşgabat daňynda oýaryp ýörün. Siz hatar menem beýik türkmeniň
nämedir bir zada sebäp oglany sada yüreklerden betmeye çıkmaz. Lewap oglany men. Lewap oglany. Aytyyorum. Berekellah, yüreğine sağlık, sesine sağlık. Kerim, gow goşky, ştaýda yine bir soragym bolar lewap bardy. Bizde lewapda bir aýdym bar. Iň populyar aýdym we şu aýdym köp ýerde aýdylýar. Sen pikirinçe şu aýdym haýsy aýdym? Yakasına, yakasına dağulaşar, cehek çekip levabıma. Şo, tüyürü. Bu bir levapın kandı bar ötene. Babam rakamdan fın yerine yetiren aydımı. Sol esası, bu insan kovuzat, yani tire paralık kovudal esası. Sol yankı levap koşkuyum, men levap oğlanı koşkuyumda da men tire paralık etsek olama, qayta sonu etmeliği ündü yani. Elbette, bu sonunda diyen var. insan Siz katar menin beyik Türkmenin nemedir bir zada sebep oğlanı. Meni plan yerli diýmän diýen manda yazılan koşk aslında onu yoymak ya başka yana çekmek asla gerek. Doğru diýen. Kerim, ileride gelecekte özüňi nirde we nähil derecede görýän? Men aslında ähli arzulam gazajak bilen bagly. Nesip bolsa gelecekte bir gazajaň deryasynyň boýunda bir gowja daçajykda öz gelinim, oğul gyzym bilen nesip bolsa ýaşap maddi ýagdaýdan bel bir ýerde işläp aýlyk giyip dursun, ýöne daşyndan näme subur gowzatlary ýazyp sonýany rahatlyk sunwata rahatlyk şu sunwata edil poeziya sunuwatyna rahatlyk gerek gowy. Kitap okap bir özüňi kämilleşdirip sonýany ýerlerde özüm men arzularym gaty uly şok esasan men öz doglan meskenimi gazaja gowy ýa-ni onu Halil Kulimov'un neme heykelini var soýarda dikilmegine sebäp bolsan beýik şahyr da Halil Kuliyov şu şahyrlaň Türkmenistanda şahyr ýatlarynda içinde Halil Kuliyov bolmasa ol gelişiksiz bolýar. Halil Kuliyov'un heykel dikilmegine ýa-da gazaja barýan bir umuman soýarda medeniýeti sunuwaty hassa gulledip maňa bir şeýle wezipesige soýarda anansalar, meselem medeniýet öýüni dolandyrmak, sonýa zatlar bilen baglanyşykly. Ýöne inni adam näme ularlygy saý, onuň nefsiniň gowrumem, arzularynyň gowrumem ularlar da endi nesip bolsa has uly işleri etmek, has uly işler edip bütün Türkmen halkyna, Türkmenistandan daşarda gezip beren türkmenlere solon hatirasyna gowy işler edip nesip bolsa bir ýyzymyzda munasip şula adam ama ýaşap geçipdir diýip bilsek Allahdan razylygymyz. Ýöne näme men plan etsek diýenim bilen adam hasap edeniň bolmaz, nesip edeni bolar diýär. Türkmen ağa şu Allahdan näme nesip etse dowam ediberer. Galanam nesibäňde bary bolar diýär. Doğru. Türkmen şahyrlarymyzyň içinden gelip geçen 3 sany iň halayan şahyryň kim? Mahtumul Pragy, Kerim Gurban Epes, Bernazar Hudaýnazar. Kerim, sana sorag bersem, öz ýakynlaryňdan başga dünýäde iň owadan zenan kim? Öz ýakynlaryndan başga dünýäde iň owadan zenan? Senin pikirinçe. Senin üçin. Ýama agyr sorag ekenna. Näl owadanlygy näli bilen alamatlandyrmaly? Meselem owadan senin üçin haýsy tarap? Figurny babatdan ýa içki gözelligi hemme hasap almaly. Her kimin öz üçin bir owadanlyk bardyr. Senin üçin näme owadan diýip pikir edýän bolsaň, şo tarapdan diýäýin. Men öz ýakynlarymdan başga iň bir owadan hasaplaýanym. Endi plany mesela Mahtumul Pragy diýende bir öňde gözüňde geçikýändir. Son suraty, siraty bilenmi? Ýa görmek sen ol adamlar asla o döwürde senler son Mahtumul
son ýaly geçýäli ýa Muhammed peýgamber diýende peýgamberimizin aty tutulsa syraty gözüňden geçip ýa şu esasan ben owadan diýip näli zöhre tahir diýler. So zöhre diýä aslında owadan hem bolmadyk diýä gara ýagyz gyz bolupdyr diýär-de. Ýani sonda da sol garadan gelen ütkös gyzlar şu zamanda görsem başyň ýaly bolandyr şu. Ýogsa beýle aşyk bolar ýaly. Näme başga belki o sevgi çyn sevgi bolup bilendir. Ýani şu zöhre atlaram gowy ýan zöhre son ýaly zöhre tahir destandaky zöhrany owadan gyz hasaplayan men hemme pikirine garşy şo destanlarda aýdylmagyna görä owadan bolmady gara ýagyz bolupdyr da sol iň owadan gyz şo hasaplayan öz nememden daşgary. Düşündüm. Kerim, sen üçin güç nämede? Anamda. Güç anamda adamın özüne bolan anamı bolmasa güýji ýokdur adamın. Şu anamsız adamlary mal sürenýär sürübermelidir, eýlek beýlek. Ýani şu adamın özünde anam adamı adam edip saklayan zat gelecekde gowy zatlara bolan anamlar adamı adam edip saklayan. Ajal barada we aňarky dünýä barada pikirlenýärmi? Elbette, sol men iň köp pikirlenýän zatym da şu. Ajal hakda, o dünýä hakda. Hukman o ýanyny unutsaň, eýam adam adamlyk derejesini ýitirýär-de belli bir zatda adam diýe psihologiýada şeýle bir pikir bar-da, adam gorkular bilen adamdyr diýe. Hiç zatdan gorkmayan adam bir minut ýaşar diýip saklaýarlar da, meselem çağa hiç zatdan gorkanak da ol gyzgyndan hem gorkanak, ol etajdan açmakdan hem gorkanak. Gone ýa çağany erkine goýarsaň özüni baryp oklaýar. Adamy saklayan zat şu gorkular, ölümden gorky, dinimizde ret edilen zatlardan gorkular, o dünýädäki dowzakdan gorky, şu zatlar belli bir derejede başga ýene sana oturmaýyn, şu gorkular adam etip saklaýar. Şoň üçin o dünýä hakynda, ajal hakynda günüň meselem 24 saat bolsa, iň keminden 5 sagatyny şu hakynda pikirlenip geçirin. Düşündüm. Kerim, indi biziň agdalarymyz üçin, öz agdalaryň üçin aýtjak goýjak sözlegiň bar bolsa sen dinlesek. Sağ olun. Şu medetama agdalary görýän siz sınıfta hissat etmedik ýalsyňyz, ýani uly zatlar etdiňiz. Häzir meselem sizin hep telikde birinji ýer, ikinji ýer diýip berýäňiz da, soňa ýetmek üçin hem gowy işler edýän, gowy sınıflar döredýän oglan gyzlarymyz bar. Son ýani sınıfda azrak sepgit bolsa, sepgit döredýän, son ýani bayrakly ordular, zatlar döredilse, derejeler döredilse, soňa ýetjek bolup adam şu maksat edinýär-de. Ýa-da menzil gözlese adam üstünlüge ýetýär. Siz kän zat iş edýän, men gaty uluk höwes bilen görýän, seýleýän şu meselem hemme sunugy işgärleriň zan köýerler we şu sunugy işgärleri bilen sunugy işgärleriň bagty ýok da hemme mustaqlar bilen duşmagy siz şu ýere getirip içinde doktorýaňyz durmuşy bilen olary tanys edýäňiz, janyňyz sag bolsun. Ilkinji nowatda size ullakan minnetdarlygymy aýdýan medetama agdalaryny okuýjylarma da ören minnetdar. Şu ilkinji şygyr ýazyp başlanyň günümden iň bolmanda 2 dinleýjim bardy. Häzir olar 2 milliondur, onu men aýdyp biljek gel. Näçe de bolsa janlar sag bolsun. Iň aç günümde de, iň dok günümde de, iň gowşak günümde de, iň gowşaky ýazan günümde de şolar berekellamy, armamy ýatyryp belliklerini aýdyp, tekliplerini edip durdular. Okuýjylarymyň jany sag bolsun. Biz sunugy işgärleri özümiziň jan köýerlerimiz, okuýjylarymyz bilen adam käte göwnümizde degýändirler, käte agyr sözler aýdýandyrlar. Ýöne peýdasy ýok. Solan agyr sözi bolmasa, solan gollo bolmasa
näme hyzmat etjek, näme gulluk etjek, umuman synawatyň asal düşünjesi şol bonuslarda, şol bayraklarda, şol iň uly bayrak, sınawat işgärine iň uly bayrak halktan gelen gowy sözler, gowy bakalar. Janlar sag bolsun dinleýijiler, okuyjylar. Hemişe şeýdip okap durun, bilen siz okuýaňyz diýip ýazyp duraly. Doğru, doğru. Gatı doğru. Ha, berden mene minnetdarlığım bileyin. Şu an seni yadga geçirip dur. Mekan var, Seyrana Studio. Krasavçık. Onun bize şu gepleşi kurnama kömek edýän elbette bizim Yeni Kapıdaky Fitch House. Awa köp sag bolsun we awa Türkden Türkmenistana ýükü uğraşak bolsaň birden bizim yine Türkmenabat Kargo o da bizim özümüzünki işleşýändir. Aklında bolsun. Şeýlelik bilen sana awa gepleşimize gelenin üçin köp sag bolsun aýdýas. Minnetdarlygymyzy bildirýäs Kerim. Janyň sag bolsun we şular ýalyk gepleşiklerde, şular ýalyk sunat işlerinde görüşmek nesip etsin. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Hoş Toyda sag ol. görsel Allah'dan. Allah'tan. Sagaman yurduňyza gowsun, bizem sizler bilen toyda gatnaşalyň. Nesip bolsun. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşimizin ahirine gelýär. Pikirimçe gepleşik gyzykly boldy. Eger birden arasynda sizin isleýän soraglaryňyzy bermedik bolsam, şu taýda Kerim Halyn Instagram belleýän. Kerime özüňiz ýazyp soraglaryňyzy berip bilersiňiz. We nesip bolsa, indiki online gepleşimize kimi mihman etmeli bolsak, tesirlerde belleň, awa aktivnji bolun, awa like, o zatlaram ýadyňyzdan çykarmaň. Awa esas zat näme? Özüňize gowjy serdiň. Hoş, sag bolun.